yerin yüzünde neçe insan yaşayan bolsa, şonça da yürek gürsüllep urya. Şol milyardlarça adamlaryň içinden öz yürekdeşiňe duşdyňmy? Onu ýitiräýmegin. Çünki ikinji mümkinçilik bolmaz. Yürekdeş. Yürekdeş infinse yaşatalım gumana barın aydın yürekdeşe şoyara divana. Ağam bir de varım, da bu var. İyi var ya. Onu nemç arçaya ile düştük. Hayır, onun yanına teyze oğla var. Bir de teyze cahil verdiler. Oh, yurt karşı alpın. Aydanın geldi. Kalkamam teyze cahiden. Yok, kalkam atkanada da. Onun ilk atkana var ayalla. Yani karlı var, orasın geldi. İlk kalkam vardı, son karlı vardı. Öyle ya. Uy dur bakalım dur. İlk sarma lahirin. Torban tağa verdim ben sonam. Gece geleceğime vermediler abi. Bakayım minne. Yağından çıkarttır. Minne vereyim bir olsun bağlıcım. Bak yağdan çıkarmadı. Kasaplar armede oturma da gelin. Yok balım. İlk bilen dul torban sarmalı balım. Dul torba verin. Ağam ben gidip geleyim onu. Gidip geleyim şağlara iyi gelir mi kendim? Vah sana. Selamun aleyküm. Oho, körpe. Şu öyle mi? Canım oğlum. Tamam geleyim. Avadayız. Şu öyle mi? Kulluğum avre bilen tamamladın mı? Avadayız. Ay bol bile berekella. Olmadı yağdayla. Yaxşı bir tap var oğlum. Atxanı kutlu olsun kaka. Avo. Kahraman arkadağımız atxana bilen birlikte teyze ova döredip verdi. Biz atçılar için teyze yaşayıp zayam vurup verdi. Ava yan fekved ayttı kaka zayam kutlu olsun. Sağ ol. Yurt karşı alsın. Aydanın geldin. Ne deyip bolsa teyze zayda fekved bilen ikini bile yörüp koşa toy tutarız. Kaka. Ha? Bu lencam teyden cam ödyen. Ova andın oğlum. O benim bu teyden cam.
öňki ýaly atdan üstüne min başa öwretmek gerek gal. Atlar içine salyp bir düwmän batýan, öýde başa öwretýär. Seňa işiň ýeňilleşipdir da anna. Ha, işten de ýadma düşdi. Bugün işimiz ýetik bolar. Onu söhbet. Oglum sen häzir öýe baryp bir ksan mal soýuňda nahar taýýarlaň. Doğan garnaş dost ýarlary akşam çöregi çağırın. Böyle ya kaka. Deme. Ayt öleme. Tamam. İş yerde yatma. Olmca sağ. Da, şu olmaz. Ver onu. Ene baytarlaňa ählisin diýinim. Dörsan taýçana gamaly. Ay böyle. Serep, olay yeni gelýär. İşler ödüm tamamlaydı. Böyle. Ädimin haýallada. Men ne sana näme gerek? Sen näme üçin men SMS-leme jogap berem? Näme üçin men seňe SMS-den jogap bermeli? Bilýän sen men halaýan. Ýöne boyun alasyn gelen. Oho, ýigidin ödüne gowny etjäkjan. Sen barbyr menden owyň tapmarsın. Tapjagam bolamok. Ejemde kime berse şoňa da durmuşa çykar. Onu men size ejem uğradajyk. Uğradyp göräy. Tuğuleme. Bismillah. Ay tuğuleme muğudunu. Tuğuleme. Oyna ver bana. Sesin çıkmasa öyle oyna bana. Ay çayın kovduğunu. Ya diyen ol bir kovduğu yere içiyen ol. Senem, alaydan rıydın, başarı ettiğimin işe yetişmeler. Ben eşiklen yerden işlerim tapama. Köyümüz ailemi. Nişo cülgaya git bak kayıtman ben, ona giyeceğe aktarıyorum. Selam aleyküm. Al bana. Bana işe koyuyorum, yürüdüm. Kapaklam deyip gelir. Ağam bu giden işler men etmeli mi? Ona gidiver ağam. Barber ödünde diýdi. Kim eder işler. Gidiver ağam. Tuğuleme var, çıklama diyor. Bulan näde nähriň ýanyna gider. İşlerim bize galar. Vay, bana çok ne diyen kim bana? Ayt çare. Siz zaman soňmy ýakyn. Men eşikden çarşaýyn. Vay, bana sen iyi bir şey kâmine. Yok, ben telefon giderim. Aha meylis. Duş, godun nitin bile gidip başladın. Yok lay dost yol bolsun gelip gelýänler. Gel la çay içerler. Içim naharlan gelýän dost. Böyle ya dost garaşan. Bol meylisin iti olay. İlincek ütülen tavuk, yumurtko, kelle başayıp. Meylisine başka işi yok da. Gelen okmay dost. Bolýa. O. Kim bilir ya? Kim bilir olur? Bolýa. Ocağaşın owadonluğunay. Yörüşüne dağ terede. Mesela ayacıklarına teret ocağaşı. Himmetinden bärki owadan gerek teret. Şu soru men sana bermediydim. Gözler dağ janyň alyp gelýär teredayda. Kuwa.
Koydular. Cemile koyaydı mı? Oo. Men dostum meýilsetçi tassanam tağan traktor çengiye boldy. Ey dostcan, sene moňra ýaňda. Hemme da hakykat duruýdy. Salam. Tamam, eliňizmi? Mehrim, sağ olyveren hatlaň üçin. Her hepden duşen men senden maňa hat gelýärdi. 2 ýylyň dowamynda senden maňa bir 4 san bukça geldi Mehrim. Uy, sen men hatlam ýanyňda saklap bersinmi? Men sen sözleň ýüregimde saklap ber Mehrim. Bularam öýümizde ýygnap goýjak. Garaja bolymyzda bileje okar ýaly. Wah, güllerim solmayan bolsady, menem olary ýanymda saklardım. Her hepden duşen weginde sabyrsızlyk bilen garaşýar. Bilýärmi näçe? Sebäbi men bilýärdim, senden maňa bir sebep gül geljegini. Şuň kune has köp garaşdym men. Sagaman gelenine şükür. Ine bolam 105-nji Mehrim. Sağ ol. Maňa hat ýazmaga kynnar bolýan. Ýöne sen nädip başardym? Her hepde de maňa gül ugratmany. Özüňem gullukda. Süýän ýürek gudrat döredip bilýär Mehrim.
Soğul yolumdan. Soğulacak değil. Näme bolýar Jemile sen? Jan edemde kim bady ýanynda? Kuwat bady. Kuwat badyňy men bilýän. Ýene kim bady ýanynda? Hiç kim? Kim edýdi Kuwat göz ýaşlary, ýöreşi. Ay ho, kiçik bir gücüklemedi ya Kuwat onu. Dürdene.
üç defa öldüm biliyormuş ana. Kahramanım. Girmiyorum. Maral kakımıradım. Her gelir. Ondan şey diye. Men aparat çatadım diye. Başlanmayın diye. Uy Lokman mı? Başla. Ben operasyada oldum. Operasiya böyle uzağa çeker ötmedim. Esasda birim sana ölümden halat ettik. Şov geçti operasiya. Meni başlayanınızı Süleymanovich. Sebebi men karışmana öğrenşipdim. Yönesiz Maral Kakımıradovnadan ötün sormalı. Bunun ilkinci iş günü. Özüm olar bugün terze yoşuttura. Özüm toyut gelir. Mihmanlara hizmet etmeni derek sizin kıyığınız bilen 2 saat dağılıp oturdu. Yürgüttük kaka. İlk maralam öyle düşürmeli. Öyle yani. Yoruma mı gitti? Yok koydum şu tane olmuyor. Takdir bunlar hatırlalım. Bunlar tamamen kesmeden alayım. Kakam eski eretti ne? Kıydım ya da hava düzeltelim. Yeni bir domat. Gelir oğlum, gerek mahal tapılan Salon mu yapmıyorsun? Aleyküm selam. Sağlık mı Ece? Sağlık mı deyip senden toraymasam bana? Ece, şundan şunu kovsalar şu kaydar yani. Oy sana oğlum. Ben senin geçeni, senin aladağını etmem, senin aladağını etmem. Uyumu girelim. Ulan aklım. Yürü bak. Hani girdi. Gir. Ay. Gel bak. Oğlum, Oy dedim. çağaları bağından can ettiler üye. Sürdenen unuttunuz mu deydiler. Ondan sonra ben neydi oturayım? Benim tek elini ayladım. Senin elini uçuk verdi. Vah bala, ben düşüneyim, senin işin kendir. Yön işin bu tarafta. Senin doğru gidip dur. İskender canım tapacak olup yarın tağa devlendim. Ulu fırmayan öğüdüm öğreneymetem. Arsmandan gelen çemen iyem 2 saat geçti. İyem ne etinci gerek durdan yani imtiyanı. Anne, şu konuların 7. gerek. Gördün mü oğlum?
Has kiçijikken, okuwçy dälken ene mekteki aýdýardyken, gülküli, gorkunç, ol ertekler haýwanlar döwler hakda dikiler. Olar dinläp hedil ederdim, ýanyna myrlap uqa giderdim. Murat arkadaş. Dinleyen. Oo düştüm. Ertemden 2 tane çalışılma operasyonu mu attım? Eğer mümkün orada şunu birini tüyşürülmez mi? Bir gayret edin. Sağ olun Murat arkadaş. Sağ olun. Sizin giyeceğine rahat olsun. Sağ emanet durun. Böyle. Cemcem geliyor mu? Çay iç. Oğlum. Hoca. Men dürtenen öz yanım bilen alıp gidecek. Özüm çık ederim. Oğlum. Çağ üçün ecesiz kıyın. Düşünmeyen malan sana hafam kıyınır. Yönü bağlan, tine bana düşün ahri. Menem ene, tinin ikininden men çağılan bağlan. Men üyümde arkayın oturup bilem o. İyem çörüğün bokurduğumdan geçen o. Olur neymiydiler ke, neymişdiler ke, vaktınla yattılar mı ka, men bar aladan berde bağlan. On zaman bağlan, ten her hepti de ova barıp durduğuna. Ertir, durdenen öz yanım bilen alıp gidecek, özüm teretecek. Hoca kıyım. Yönü her gün yerden turamda, işten yadap gelemde, durdenen görüp yaşasım geleceğim. Men durmuşum bar şartlığı durdene yiyeceğim. Onun barıp hepde de yıkıcığın görmeli olsa men hep yaşayayım. De. Hatta sen öyle ama istemez. Şöyle ali. Ve eğrim yok. Seni görüyor musun? Be, sana desiniz geliyor ama yıkar. Sonra anlamır mı abi? Atası Nerdin kulağına buyulayan derman alayım da. Alır oğlum. Kaka maşin kızı yorali mi? Ha Sarı var yani. Şuna senem. Var ver. Çağırdığım barı ver. At mümiden gelen orada, kırıp önüne otun döktürü iyi yanım benim bayağı.
Böyle. Bena, sen gitmedin mi? Var geleysin çağır bari. Gelince. Bena çağır ya. Ne yapma Pena? Bena işin kurtarıp mı eken? Ne yapma? Sen kalkıp eline SMS yap. Kelleğin işten okma. Men sana ne çekedi aytdım. Nereden kulağına koyulan derman alli. Giyici ağlap yatan oğa. Yekece tapar ayttım. Sana yok manem mi da dikede aytmalı mı? Gerek bada 3 tapar mayda. Onun kalkım eline SMS yapma. Marıl var, icim var, yurculun var. Ola ne adam değil mi? Maralcan, sen aysaman barıp kalkan aydiyana. Ecen aysaman barıp kalkan aydiyan. Men ne günahkarım şu an. Uyucuğum, hey kaynatadın eline SMS yap veren gördün mü? Vah, sana. Uf, Pena. Kaka su getirdim. Ha, soğukta gerek? Yok soğukta kaka. Yani zar çekili kaka eşittiniz mi? Ova eşittim. Haysat tayinler kaka. Sapu mendil nesi? Bilmedim. Söhbet emilen yok mu? Yena neyse mendil. 2000 metre aral kaka. Dağlara mı çaparttı? Dağlar mı? Hay ne bileyim. 2000 metre aralığı. Dağlara egermese gerek. Mülk neyme kaka? Mülk ne? 1400 aralığı. Mülk başarsa da başarardı. Yani 2000 metre oňarmasa gerek. Karlova cemaatdır kaka. İyi hova. Karlova cemaatdır o. Karlova sen atında mı? Hova kaka. Samrat haysatını koy berýär. Samra dağa meredin kakaz mı? Hova meretler can alın oy ver ya kaka. Sapyan kim? Meredin oy. Onda şeyle sapuwu Karlovacı koy berýär. Töhwet. Sen feýslik et. Sary, senem sapyan. Balya kaka. Şeyslik. Ýeňiş birden bolar ogullar. Nesip bolsa. Gepleşdikmi? Nesip bolar. Kaka? Oo. Jar çekilleştin mi? Oo. Haysat tayinler. Tenemi tayinlay. Mendil näçe? Mendil 2000 öýdi. Mendil 2000 bolsa onu zanalyny tayinlaýar o. Janalyny. Kakaw haysat tayinlay. Karlova joýdy. Sökbet şu karlova işletdi. Çağır çapya. Ma söhbet feýslen bolsa, çağıram çapyan bolsa. Oğlum, biz bu gedek çapwa gatnaşmaly. Näme üçin? Oğlum, ben 3 gedek ikinji bolup geldim. Onun sen bir aylap özüňe gelip bilen oba.
İyi deme dakile çağır. Akla dakile berekeli. Aklı gördün mü? Kimmet gördü aklı? Berekeli. Kadın çürü kendimiz doktor bilen hayvanat bağınları da şoktayda kendimiz aklını görür. Böyle çağırlar. Yine de kim milyon gördü? Akılım. Anay? Ece. İyice berekeli. Dürdene. Dermenin yollattın mı? Anay? Ene. Berekella. Ay Nurcan aytkanı? İllik, berekella, ine, iyir, illik. Qarı deyden kendidir. Şeyliden ece hakkında kim boşku bilyer? Böyle Dürdene, hanayda? Allah'ın beren vakti, yıllık ortada dünyam yaktı, o camodum daraktı, ecimecim canetim. Berekella Dürdene, berekella. Dürdene? Dürdene ne yapmadı? Oturun çağırın. Dürdene. Dürdene can. Dürdene. Ne yapmadı sana? Antırane. Ne yapmadı? İçim uğrasın beni. Uy, her çağalar bağını qaydarsın ha? Onun ecen morursun, ecen ölçüren naharını yersin, böyle mi kılım? Yok, ben içim başta sapalarını görüm, o benim dile suratlarını görüyorum. Durmuşda yayına, balçağıcık bökçöklü de oyna. Balçağıcık bökçöklü de oyna. Çar bağları da bil bolup tayra. Tintin umit ardı ulamda bağla. Tintin umit ardı ulamda bağla. Şatlık şoğun gülkü tenne cane, cane. Üy ocuğun görkü tenne cane, cane. Adam dadın bağıtı tenne
Alo. Dinle. Ha, Ece salamu aleyküm. Aleykümselam. Recepcan qurgun mu oğlum? Tağamancı işlep yiyormu? Ya Ece, Hudaya şükür işlep yort qovu. Bor bala, qovu olsanız ol ya. Oğlum. Ay oğlum, men sana bir zat aytjak. Bir qowca qyýdy bar. Ödem Lukmanmışsın. Bir görmegey, akıllı, etepli qyýdy. Oğlum, şoň bir görde çykaýt bersene bala. Ececan, şu wagt men duşa ötmän wagtymam ýok, islegmem ýok. Wah oğlum, wagt düşünýän balam sana. Ýöne men göwnüm üçin bir görde gaýdy ber. He, halonna telefon belgisini belle bala. Näçeje? 62 76 86 belledin mi bala? Howu. Yazdım Ece, yazdım. Bor bala. Bole Ece, sağ olun. Tamam oturun. Serdar, laçynyň ýatağyn täzen arasynda bamy? Yumurta goşdyňmy? Yok. Onda şuna 4 yumurtadan goşbamy? Bolýar. Eýle kattara näçeden berdiň? 2. Näçe ata berdiň? Jemi 8 ata verdim. 8 bolsa galan 10 katyda 4 yumurtadan berýärmi? Bolýar. Ve onu sonra mülkün iyimin adal diyan. Çapığı tayarlayan atlarına bırakıp oturun iyimin adal tıkın bu. Bolýar. Çağır käşirler doğradın mı? Käşirler gün örtağın kıyımını qarp berdi ha. Onu akşam kıyım bilen qarp berayn bu mekan. Bolýar. Vah! Niye hile edipsiz şağa? En atasını izlemin. Kuynuğum haraplattı. Şağan enesem, atasam men. Gelgin. O ne hil beyle? Mana çağat vadi vaytmadılar ha. Mana dine terpe ağalar ne vayttılar? Kaka, benar-benar ada gerek ya. Kaka manam? İki sözün başını sat bilmeyen geçtiğinde sen bu koşkun hiç mi öğrenmiyor? Ştapar öğrenýän dost. Gayrat ede öğrenaydı. Meni söýýän inanýan kimse. Men söýýän inanýan kimse. Ýöne munuň üçin söýemek seni. Ýöne munuň üçin söýemek seni. Cemile geldiňem gitsekdi. Gitme wara. Ana durgun diýä gelýär. Ýok, gelsin sen durgun gitmeýme. Bolýar. Salam.
Durayda Cemile, öňüme köp garaşdyrdyň. Garaşyr başga näme işin? Ýoksa da ýyjäň için näme üçin çağırdyň meni? Hay bir da aýdaýjykdym. Näme aýtjak? Ya dilim tutulmy meni? Ay ýok. Onda näme? Men söýýäniňe inanýan kimsiz. Ýöne, munuň üçin söýýämek seni. Ýöne, munuň üçin söýýämek seni. Nire seredýän? Hiç Kim başlataýdy? Hiç kimem ýok. Sert aýa seret. Aýam seni görse utanýar Cemile. Söýleýänim üçin söýmeli bolsam, Söýleýänim üçin söýmeli bolsam, öňüm az bolmany söýýänler. öňüm az bolmany söýýänlermi? Men seni söýýämek söýýänim üçin. Men seni söýýämek söýýänim üçin. Men seni söýýänim söýýänim üçin. Sen men söýýänim üçin. Näme? Ay, meýle. Men sana aýtmadymmy? Öwrenmeýän bu goşgyny. Ey, oýnatdyma dost, gelsene ha. Ne kakayattık öldürdü böyle. Taşnam daktım. Berekellahy. Kakı gitme tıklayın. Kakıydym azıcık ulan, ondan seni tüklädim. Bolýarmy? Kakı ettim buyum. Ulla kana. Evet. Tuğulama, doğrudanam. Beni kuyunum. Açık gösterem böyle. Onda biz sana täze koyuna diktirerseýim. Bolýarmy? Kakımı tatmam öldüm bok bilen. Ana gorkadan gaýdym. Ay şu men gyýdym owadan hem uzyn saçywa da gyýdym. Berekellahy. Kakı ertiye din çune. Oýa, ertir din şune. Çağlar wagam ýok ertir. Awa. Ertiye miras jatdydım. Ertirmi? Nirä gidýärsiň kenme? Men sana aýtdym hayatımdan çıkararsın diye. Ýandan çykdy da gyýdym. Unutman nen var ya, unutupsam. Gyýdym. Öýkeledimmi? Gyýdym. Ýatdatda. Burjak teatrına gitjek diýip gere. Onna ber karary. Çağlar dünýäsine. Onna mamamlara gitjek diýdim. Ýatda da gyýdym. Ýandan çykyp da. Indi ýadyma düşdi. Hayvanat bagyna gitjek diýdim, şeýle diýmedi. Onna bu näme etmeli? Ýetmeli. Berekella. Onna gyýdym, ýerine geç. Menem barýan ýa. Kaka. O gyýdym. Bana erkek olmasa ben nädip ýataýyn? Şugun sana şagyl hakynda ertek aýdyp berjek diýdim. Bolýa kaka. Ýörünna. Bile gittik gyýdym. Aýsyz gijen jogabyny garaşýan Cemile. Ay Cemile. Başka düşman. Yoktum seni. İskender. Cemile. Owadan mı atdym? Kim çimmedenler nöýdämi? Toýdan gelýär. Bilýäne. Sen meň üçin berenýän. Boyun alasın gelen. Hawan ana çağırdın beni. Men sen suratyny çekesim gelýär. Bolýarmy suratyny bereli? Şoňa seredip çekersin. Ýok. Men sen özüňe seredip çekjim. Sen oturýan, menem sana seredip suratyny çekken. Bolýarmy şo surat çekmedi oňay. Dur Cemile. Häzir men sen suratyny alyp öýe bararym. Onum ejem göräýse bay bo onum. Näme? Bilýän Cemile. Men ejem Amanulun gyzyny alyp berjek geldi. Bolmasa men seni alyp kaçaýyn. Samsyk. Näme şu gyýjany çeködüm bider öýdýärmi? Ýürek uratdy meni. Men oýnatdym Cemile. Men bilen oýnaýan oýnadilen ok. Bolýa Cemile. Sen näme diýsen senki dogry.
adıma Mecnun taktın adıma Kara saç oynaya şemala Bu cana dermana Sürünürüp gelsene bu yana Sevgim aydın şol yara Döneyim gözlerime ne dedip durmasa da Döneyim sözlerime malayım yavaşama Divana divana uğrunda Seyene seyene min seni Yanlarıma sevgim adına Yetişey gülün tadıma Sen Leyli, men Mecnun Mecnun taktın adıma Sen Leyli, men Mecnun Mecnun taktın adıma Mecnun taktın adıma Aşklar seferine bile Gelseyle aylanalı Men diyen o adam gülleri Yanında men bağıtlı Döneyim gözlerime ne dedip durmasa da Döneyim sözlerime malayım yavaşama Divana divana uğrunda Seyene seyene min seni Yanlarıma sevgim adına Yetişey gülün tadıma Sen Leyli, men Mecnun Mecnun taktın adıma Sen Leyli, men Mecnun Mecnun taktın adıma Mecnun taktın adıma Mıntığa yumurtlar işte. Yöne ilki bilen süt içmek, böyle mi? Abi süt içeyim, ondan yumurttan yiyorum, böyle mi? Alo. Dinle ya. Hava men. Düşündüm. Neyse operatsiya tayinlab 20 minutdan var yani 20 minutdan. Bo'lya, sağ olun. Men bilmem gitmeyeceğim. Edim. Men şu wagt güneşim qara bulutlaryň aňarsyna gizlenni. Qara bulutlar üýşüp ýyllaryň çakdy. Nada bolsa men ýagty güneşim ýylgyrdy. Edim. Meni agar jaňaça İskender kakına. Sen hayvanat bağlattın. Ne yapıyorsun? Korku ben marala kıdaysın. Kim o maral? Ben terbiyetim. Kim ayol? Ya da o dışarı yok mu? Yok. Maral kakam radımda var ha. Hova? Şu. Bayıldım.
aýdym. Joňdayda kaka. Men onu tanamam aýdym. Kuat, Meylis. Turun ho. Meylis, Kuat. Turun ho. Ve. Men eýem irden düýeleri meýdana urattım. Siz bolsa üstüňize gün düşürüp ýatyrsyňyz. Turun ho. Ay şu wa bizim üstümizde gün düşürüp. Han men bıçak getireyin. Korkma ho, karpuz kesecek bolýar. Ay Cemile. Ey Cemile. İyirdenem Cemile, aşanan Cemile, yadan okmay. Cemile geldi mi? Şarpık yadına düştüm onu. Şarpık? Sen nereden bilen şarpığı? Sana da şarpık değdi mi? Sana da şarpık değdi. Ay bol aytta, iki yeniden Cemile, umur. Yoksa da sen Cemile bilen nämişiň var? Ene şu Cemile'n gurrun oğlum. Men sana aytmadım mı? Şo gyýdyň ady şöýde tutulmasyn. Akyllyca bolmaly. Näme mollay senler? Näme bolýar? Aman bul gepçiň beýdi. Men öýme hiç çaçan gelin olmaz. Akylly bol oglum. Başga näme diýer öýdäň? Näme diýdin? Agdymy ökünýärmi? Yok, çocuğum. Akıllıca ol oğlum. Diýmek gennecem Amangul geççiğin gıydı Cemile'nin sana alıp verecek dälýärdi. Alad etme dost. Bir meylis san bilen gennecemi arar. Şundanam. Şeydaýyň da dost. Mesele däler dost. Gennece! Gennece! Oh. Yoruncalar ormalı mı? Et çakmalı mı gence bile taýinler. Be. Bunlara bir zata oldu. İlki bilen ertirlik edinmeli. Gelin. Bir kaynenen görün oklu. Toya gidelim oldu. Onu akşam gelir de. Onu ben durayım. Kat athana var ya mı? Yok athana değil. Bazıda var yani oğlum. Böyle sağlam tüker. Gelin. Alman atma mı? Fena? Ne mi diye gelin? Dağım gerek tatban tutordum. Yok ha değil mi? Dinlediğine men düşünüyor. Cüyce gerek diye. Cüyce. Cüyce mi? Bolya. Aların artayım ola. Ağam. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Saman ördünüz mü? Şu wagt turdun mu? Yo, dağdan 4 dak. Tursun minutdan gelýän meni. Gelnece? O çarjı. Ýerden näme sürdün? Yürüyte seň üçin jüýje batyrma pişirip koydum. Şondan goýup beräýdi. Olma. Men uga çykdym atlan. Çykandyra. Sen jüýje batyrmyjak bolýarmy? Ha. Şu wagtň agramyň näçe? Agramym 59. 59? Ha. Ýene onuň näçe jüýje batyrmysan 69 bolýar. Onu garla wasyny etmejek. İyi versin neyini? İyi verip 4'ten 6 açılı men bilen türgeleşkarına gideli. Olmada di her gün yerden turana atkanın taşını 2 ayda var. Ay o pena ha hedel. Atlar men uya gitdim diýen bolýan gidenler da diýip ýatyr da tenken şolar ýar bolýar. Näme sen şonu pena bilen aýlagyň taşyndan aýlan, atkanaň taşyndan aýlan, garla wasyny etmä gelýärmi? Ha. Onu kilýän galdyrmy barmy? Balýam. İyi verdim bak. İyi ver yurcucuğum. Hiç sağlam olmaz. Al.
Senem geçiğimin ayağı yalıp kalıp özüne değişli adam bolsa koşulýan, değişli adam bolsa koşulýan. Ah, sono. Uf, pena. De
tülüň düdüne Yola tülüň düdüne meniň sona oýlym sallanyp geçdi Seçti de gitti Hoş biledi kup yanaşır desine Hoş biledi kup yanaşır desine Desine Zilla gözür can almanın kasına Akmaran akmayanın üstüne Alket bu üstüne Bir kini başını çekti de gitti Akmaralım Akmaran akmayanın üstüne Alket bu üstüne Bir kini başını çekti de gitti Cereni var, avlu var, çölünün var, dev var, kadar var, kölünün. Ali vezi apakili maranın, alket put maranın, kati versin baktı da gitti. O yerden öptün ötürlünür kararım, alket put kararım, şan alıp ya bütün dararım. Ey kimine diyen ali özlü maranım, alket put maranım, zarin lapı yaşın döktü de gitti. İskender dost, men suratımı çekýänmi ýa-da meýlisiň suratyny? Yok dost, sen suratyňam çekemok, meýlisiň suratynyam başga da çekýän. Dost dostun aýnasyýla. Ennejem bir arar sarkaýmaz. Dostlar şunun wagt gerekdir. Alkaýmaz. Gencim geldi. Oy gennejezan? Hamir ýogurýanmy? Ha oğullam, men size yumurtkalı börek pişirip berjek. Gennece, siz diýinjalar ýaly men siz üçin ýöreýte çiýişlik pişirip otyrna. O ne el sen misirýan? Çiýişligi biz misirýan. Dogrusu Eskender surat çekýär sen oduň öwýän çiýişligi men misirýan. Gennejezan? Hamir ýogurýar ýaly
düýe sagarýaly, öý işlere sereder ýaly senen bir gelin alsaň, şu işlerden diýinjek da seni. Ah oğlum, edinjekle goljagy boldy. Ana, tapdy dosun Cemile diýip. Aman ul gepçin gyýdy. Vay, ey şondan başga gyýdy ýok ýa şu obada. Näme ýüdüň ütgeden bolýar? Dogry aýdýan gelneçe. Könelerimiz aýdypdyra. Ýejesini gördi gyýdyn ally. Ondan näme gelneçe şu obada aman ul gepçin gyýdyndan başga gyýdy ýokmy? Şonu aýtsana. Bara ol beýleki Cemile kimin gyýdyraýy? Ha, näme? Tağın traktörçiň gyýdymy? Ay ýokla ençe ola dälle. Näçe däl o? Gowy gyýd. Owadan akylly, ödem efatly adam iskenlere munasyp. Weko. Beýtmäň oşo çağany. Bak aklyňa döneýin oglum. Gennejejan, bular düşünen o. Akyl ýaşda däl, başda. Wah! Cemile canım qarrygy bolup galjak da. Aman ul gepçin gyýdy bolsa, galaýdym şolgarda. Gennejem jan dogry aýdýa. Näme de akyl da almyşyna diýip tam näle. Ýör gyratym ganat baglap uçedy zatym. Täginmede uzak ýoly geçedi zatym. Hop gelýär. Wa aleykum. Oğumu näde? Oğumu näde? Ýaşy. Münüden gellermi? Hawa münüden geller. Otunan merdiler, atlaran süpürdiler ana ýa. Nä ýüdüň saklady? Ýok, gülýärler. Aralatan ala. Söküt. Ýarşy garlawaş taýynýar ha. Gelmerik. Teret to. Ýanza çapyp geldim. Çapanok to uçýa. Söküt. Sen atyň eýem 4-nji gezek 1-nji gelýär. Ya sesleşiňde bir syr barmy? Syryňy dostundan izleýärmi? Garra tam şey diýerdi. At çapma, bagyt çapar diýerdi. O genci. Genneçi. Çiğislik kuşlar geldiler. Çiğislik kuşlar men olayım. Ne çağırın? Ejejan. Ha? Adı näme? Soy bişdi mi? Itron. Bu oyun şey değil mi? Yok o yeter atı yerdiler. İşte açık olsun. Tamam. Hiç oldur mu Ejejan? Katı hiç oldur oğlum. Elini de sal. Elini bağırmasın. Hiç oldur mu? Katı hiç oldur oğlum. Yöne. Bağırırsa Cemile'den at vermiyor. Salam. Ana. Bravo le pawa. Keteni pawa. Ayo kik pawa. Şu yakama. Şu getirir şimdi. Aa, yeni neden şurada yeni ama epey. Şunu koyalım da bak şu öpünümü de koyalım. Babamın Maral. Vay kırdı ne? O neredeyler? Aklım var benim. Neyin kızı nerede? Elimi yakınından öldüm. Kella aklımda sana benim. Yak benim Leyli. Oy. Benim toparım. Şu böyle koyayım ben şunu kanalarını koyuyorum.
Meret dişini görkez. Atın dişini görkez. Qaradaş ayımın dişleri dürýarlyr. Dişin görkez. Qaradaş ayımın zor. Innem ayağını alır. Sen ayağın del, atın ayağını alır. Men adam lukman nel, men mal lukmanı. Kana yanganlar Qaradaş ayım. Eceme de belli cevap vermensiniz. Müň savçı geler, bir savçı alar. Senin maňlaýyňdakini görersiň da. Ay ölük, dur. Oku. Ay ölük deyip ýazyny dur ölük. Ýene de gülkünç däl. Dur. Men näme? Maskarabazmy? Yigit diýeniň basan ýerinden ot çyksyna. Ejem diýdi her gedek şo meret ikinji gelýär. Söhbetiň atlarym hemişe ýeňiş gazanýar. Şeýdip agzyňdakyny alyrdy ýok. Söhbetcan. Tere, men sana sen gowaryan ısmanakly butaň işirdim. Tawal gence, tawal. İlk görüşden açık bolsa. Cana. O gence. Anha men sana. Yumurtqaly börek pişirip koydum. Tawal gence, tawal. Vay. Men gutam näme pişirýäňmi? Sebäbi söhbetcan. Ismanakly gutab. Halany. Vay. Aslında yumurtqaly börek ziyanly söhbetçan. Ismanakly gutab bolsa peýdali. Ziyanly, peýdali, ziyanly, peýdali. Öýdäkiler barysyny halis etdiler sonuçan. Esasy nahar, tagamly bolmaly sonuçan. Hepde de bir gedek gelip nahar pişirseň, aňsat senemjan. Bunun dowamyny 3 gedek nahar pişirseň, ana şo kıyyn. Söhbetcan. Oğlan da. Men sana gözleri okaraýaly, gaşlary ýaýaly, kirpikleri okýaly, ak pamykýaly, uwudan gyýtap berdim. Bak, näme? Sen azara galyp oturma. Söhbetjana gyýdy biz enesi bilen ýam tapyp goýdyga. Söhbetjanym habarly. Haçan? Nirde? Eceme bilýärmi? Ay gennejelem. Gündüň gennejelem. Aýa güne taý gennejelem. Siz tapan gyýlangy. Çara gorkut bilersiňiz. Ondan siz nahary balyaly şirýany. Ýöne gynan tagam şu var. Men ağaçda. Bağışlarmı? Sağ olun. Ayna. Ayna. Salam. Ayna. Ayna. Söhbet geldi. Oğlum. Ne al? Oğlum mu? Hava giyip gör. Ayna geçti mi? Go gelişti söhbet. Sahna çıkıp aydı vermeli. Sağ ol. Yani men aytmış derler. At çap diýen häde ýerdim. Men islesem aydyma aydarsın. Özüm men hakkında. Sen isleň men üçin kanuny ayna. Sen aýtdyň aydyma aýdar.
arka zaynam ho Bol yürek para para gal arka zaynam Gal arka zaynam ho Ölüm düştü intizara gal arka zaynam Feni duşurdu ahlakım gal arka zaynam ho Alen devran senin bilen ey gal arka zaynam ho Çöllerinde ferhoş bolup yatali Yağlanıp menden duş bilen en çemeylip tutali Güler yüzüme aşık bolup aşkadına vatanım Men ağlamahan beylayin Qalı ata vatanım Bollu yürek para para ey Al arka zaynam ho Ay tibrek del mundan Düşman görmesin bizi Aşıklar pirdirey han Gerçekler korar bizi Takdirinden narda olup yaşa dolup bağıdı Senin menden murat kalkın Sen üçün çalım fadi Hanım sana kurban bolsun ey Al arkas aynam ho Aşık sökvet söver yar Aylanayın taşından Peliler nutfu alır Hilal kalım aşından Al yanak pisse dakın Hüncü gövhür dişinden Yüreğime tağma koyun ey Dideler yaşından Bollu yürek para para ey Gal arkas aynam ho Bollu yürek para para ey Gal arkas aynam ho